Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 24 noýabr 2025-nji ýyl. Men şu günkü söhbetdeşligimizde siz bilen dünýäni lerdany getiren bir waka barada pikir alşmakçy bolýan ýa pikir paýlaşmakçy bolýan. Bu waka mundan 4 gün ozal, şu 4-nji gün Amerika tarapyndan ýaýradyldy. Şol ýaýradylan dokument diýip atlandyrylmy ýa-da teklipmi ýa şertnamamy ýa buyrukmy ýa talapmy haýsyna agdasaňyzam gelişmän durmaz ýöne 28 punktdan ýa jümleden ibaret bolan teklipnama Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski uğradyldy ýa-da gowşuruldy. Bir teklipnamany ýanky 28 punktdan ibaret teksti kimler ýazdy, kimler düzdü, nädip emele geldi diýilen sorag ýüze çykýardy islenlik adamda. Şoňa jogap tapsak bolaly şu taýda. Şol 28 sany punktyň awtory jemi 4 adam diýip aýdylýar. Ol 4 adam kim? Amerikan tarapyndan 3 adam, 2 sany aýdylşyny, 2 adam aýdylşyna görä ol şol biznesi işleri bilen meşgul bolup beren, ýa-da şol Donald Trump bilen ýa-da golf meýdançasyna bile şol golf oýnarlar. Üçüncüsü Donald Trump'ın giýusi. Dördüncüm Orsiýetden Putinin kömekçisi. Olum biznesi işleri boýunça diýip aýdylýar. Şu 4 adam işläp düzüpdirler. Bir aýyň dowamyndan, 2 aýyň dowamyndan ondan hiç kimin habary ýok. Özleri düzüpdirler şonam. Zelenski hödür edýärler. Ýöne hödür etmezlerinden ozal şu teksti, düzülen teksti Donald Trump'y Amerikan prezidentini görkezelen olum şunu oňlapdyr. Bärde birinji mesele ýüze çykýan mesele dünýä döwletleriniň geň aldyran mesele ýa serpikden gaýdana dönürdi. Näme? Bu şular ýaly teklipler ýa punktlar o ýanky düzülenne döwlet guramalary, edaralary, diplomatlar, bilermeler, siýasatçylar, juristler, ykdysadyatçylar şolaryň toplumy bilen işlenip düzülen dokument taýýar bolandan soň döwlet strukturalarynyň ýemelerinden, kabinetlerinden geçmeli diýip aýdaýynlar. Meselem hökümet bolsa hökümetiň ýöreti şu işler boýunça ýöreti özüň bölümleri bar. Şu taýda alınıp seredilýän ýuridik norma salynýar. Soňra gerek bolsa kongresmi, parlamentmi, bilermelermi garaz şularyň hemmesi siýasatçylar üýşüp bir netije çykarandan soň şuny ertip prezidentlerine hödürlýär, golçakmak. Ol golçakkandan soň ondan ol kanuny güýjüne eýe bolup beýleki garşy tarapy kime hödürlenen bolsa şolary uğradylýar. Ýöne bärde olar ýaly zat ýok. 4 adam öz arasynda gizlilikde muny işläp düzüpdirler. Soňra mene şular ýaly tekstini Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenskiň öňüne goýdylar. Ol tekstlerde näme ýazyly diýilen ýemy bardy. Şol 28 sany tekst emani jümläni ýazylan punktlary size aýdyp berjek boldum gatykän wagt alır. Ýöne şolaryň içinde esaslaryny aýdyp geçeýin, soň galan okujak bolsaňyz ýa gyzyklansaňyz internetde tapyp görüp bilersiňiz ýurtdaşlar. Näme barada aýdylýar? Meselem şu Ukrainada uruşy ýatyrmak üçin ilkinji nowatda ädilmeli ädimler we edilmeli işler bar. Bir Amerikan tarapynyň görüşi ýa şolary görünýän tarap şol ýa çözgüt. Nämeden ibaret bu çözgütler? İlkinji nowatda Ukrain tarapy şuma halky eýläp oturan ýerinden Orsiýet aldydan 20 götürüm ýerini. Ona Orsiýetde bermeli bir. İkinciden alınmadık territoriýasy var.
Ukrainaň Donetsk oblastynyň diňe birje bölegini orset basyp alypdy da. Galyny almak üçin hany 1 ýyl ýarym 2 ýyl boly gany küçükli uruşlar edip dur şol Donetsk oblastynyň. Has emmesi gany küçükli uruşlar, hereketler, çakmyşyklar ne soňky 2 aýyň dowamyny dynusuz dowam edip dur. Indi şu alınmadyk territoriýalaryny ýa-ni Donetsk oblastynyň olaram Orsiýada bermeli. Şol emede alaşyk şertnamasyny görkezdiler. Ondan daşgary ýene de Ukraina NATO ýaralygyny agza bolmakdan ýüze gurmaly, ol hiçsin bolmaly däl. Ikinciden Ukraina Ýewrosoýuza girmeli däl. Ýewropa bileşigini ýa-ni durmaly däl. Ondan Ukraina ýadro ýaragyndan ýa onuň öýrümçiliginden doly ýüze gurmaly. Ukrainanyň goşun sany 600.000 eskerden köp bolmaly däl. Garad ýöne däl hemmejikler Ukrainanyň üstüne jogapkärçilik. Ondan ýene de aýdylýan zat indi pully mesele geleli. Şo taýda aýdylýan zat Orsiýadyň aýdykda 300 milliard dollary Ýewropan banklaryna şu mahal saklanyp dur, berilmän. Indi şolardan 100 milliard dollary aýdylýar şol dokumentde ýeme Ukrainanyň dikeldilmek işlerini bermeli. Şol işlerden geljek peýdanyň 50 götermini ýanky olara 100 milliard dollara şol ýanky Orsiýadyň saklanan pullary var Ýewrosoýuzda. Şolardan 100 milliardy Ukraina dikeltmäge bermeli. Ýene de 100 milliardy Ýewropa bileşigi öz jübüsinden, öz gaznasyndan çykyryp şoňa goşan etmeli. 200 milliard boldymy? Indi şolar işlenenni ýurdun içinde ýanky Ukraina ýykylan, ýumrulan infrastrukturasy dikeldilenni. Şondan geljek girdejiginiň hem 50 götermi Amerika gitmeli. Hakyky söwdegerler şeýdi işleýär. Indi ondan daşgary bir topar ýemeler bar. Ukraina öz başdak meselem nähili waýdy. Öz başdak hereket etmekden kesilýär ýurdun emesi öz başdaklygy ýitýär aradan garaşdyrlygy bilen bir hatarda. Şol hemme 28 dokument okap görsen, indi düşünersen şo taýda. Ukraina gymyllary ýer goýulyna hemme güne ýa edilmeli borç diýip alaly şunu, hemme borç Ukraina hem de Vladimir Zelenskiň üstüne ýüklenýär. Onu hem möhlet kesýär, Donald Trump bir hepden dowamyna 20-sini şu gurrun orta çykdy, 27 sene çelli şunu men razy diýip Vladimir Zelenskiy gol çekyp Amerika uğratmaly. Diýsen täsin gen we hayran galyjy talapnama. Ukraina tarapaydy. Bizde ýeriniň üstüne çöldümda, bizim üstümizde çöldüler. Bizim toprağımız basyp aldylar. Ýene de biz olary alınmadyk toprağımyzdan peşkeş berip, ýene de soň öz gelejegimiz üçin hemme zatdan hereket etmek, azat erkin hereket etmekden kesilmeli. İslenlik halkara guramalara girmek hukukundan mahrum bolmaly. Onu biz onu nähil döwlet ýa garaşyk. Biz onu biz öz döwlet durnuklygymyzy ýitirýär diýdi. Döwletiň sudury galjak geldi. Olam dogry. Vladimir Zelenskiy bolsa şu ýurtdaşa iki odyň arasynda galan benne. Bir tarapdan hany şu mahal Amerika hataky Donald Trump basyş edip otur şu 28 tane punkt bilen. Ikinji tarapdan bolsa ýurdun öz içindäki korrupsiýa, ýa-ni paraxorluk ýa döwletiň emlägini dagatmaklyk, mewjut dur, ozurlan şu dören zatdan ol ömrü wagt SSR döwletleri bäri hemme respublikalarda näme kemçilik, ogurluk, jümürlük, paraxorluk bar bolsa, şol Ukrainada da bar. Häzirem saklanyp otur. Indi şol soňky ýanky uly dawa çykdy ýa galmagal
Zelenski'nin yankı 95. kvartal boyunca kardeşimi, kampanyonumu beýleki ýene de bir kustany ýokary wezipeli adamlar bilen döwletiň energia sistemasyna gelýän ýa gelmeli pullardan 100 milyon dolar ogurlapdyrlar. Muňa da halk serpikden gaýdanydyny, ona il beýle bolýa. Biz pensionerlere çelli şu 5 aydan ýygnap fronta kömek bolsun, ýigitlerimize gollaw bolsun diýip uğradyp otyr. Ujypsuzca pensiýalerimizden alyp, bular bolsa döwlete berilmeli ýa gelmeli ýa hazinada durmaly pullary hany öz aralaryna ogurlap paýlaşyp berler diýen gahar gadap döretdi. Indi Zelenski nämetçigini bilen halk talap edýär, hökümeti dogry çalışmaly, yerine täzesi gelmeli. Trump'ın suratları görüp Amerikalılara Zelenski ele düştü. Orta gerekli yani Putin'i Zelenski şuman ele düştü. Şunu mezur etmeli, gol çekmeli. Yani 28 dokument yani o dünyada köp devletlerin, milletlerin ya belermelerin anını over kapitülasyon ol ya da el kaldırmak o yesir düşmek ya planlaşmak. O 45. yılda Nemisler gol çekti kapitülasyon. Yani şonu men de diýerler. Indi eger şu mahar Zelenski yani de şu Amerikan tarapynyň edýän teklibi var. Şuna gol çekilenden sonra Zelenski we men razy edip gol çekenden sonra 100 günün dowamyny Ukrainada täzeden prezident saýlawlary geçirilmeli. Demek bular şu saýlaw geçirmek bilen ahyrky netijede Zelenski'ni wezipeden aýyrmak niýetleri var. Putinin aka ozalam on Zelenski'ni prezident diýip hasap eden. Indi şol mümkinmi ýa mümkin dälmi? 100 günün dowamyny prezident saýlawyny geçirmek. Gowy kanun boýunça şunkun Vladimir Zelenski geçen ýylyň may aýyndan bäri şol körsede bir kanun otur diýip aýtsak bor. Nähil kanun? Şol her 5 ýyldan saýlanmaly bolsa şol ýetmedi. Täp uruş gidipdir. Uruş bes bolmanyň, besedilmanyň prezident saýlawlaryny geçirmek mümkinçiligi ýok. Onu geçer tapanyň çykyşynda da aýtdym. Täp ilatyň 5 milyona goly hani Ýewropa bosgun eden bolsa Ukrainalar ýene de şonça milyony ortyň aşagyna ýa şon basyp alan territoriýasyna ýaşaýan bolsa onu galan territoriýa içinde adamlar bilen sen näde prezident saýlawyny geçirjek. Onu olum kanuny noktaý nazardan dogry ýa dürüst bolanakdy. Indi Zelenski nämetçigin bilen halka ýüzlerini aýtdyny şular ýa agyr saýlawyň öňünde biz dur. Nämetmeli, nähil edip biz öz mertebämizi, ýurdumuzy, toprağymyzy şoňa ikilik etmän şu meselelerden alyp çykmaly. Ýöne şol bir wagtyň özünde de Zelenski Ukraina halkyny düşünüp oty. Häzir eger Donald Trump ýok, biz sen şu dokumentlerini hemmejin gara taşlaýar, gol çekjek geldiýse Trump onu şol yarag berýär diýdi. Yaraglaryny besetjek, şol razvedka bar, kosmosdan. Bulary bermän besetjek. Ýöne ol yaraglary şuňam Donald Trump mowt berene Ukraina. Şu prezident boluny bäri şol Ukraina gidýän hemme Amerikan yaraglaryny günmatar döwletleri, ýagny Ýewrosoýuz bilen NATO yaraglarynyň agzalary özleri satyn alyp şonu Ukraina uradýar. Bärde Trump diňe araçy bolup durmaly. Onsoň Ýewropa döwletleri aýdýar. Tutak gelse Ýewropa döwletleri aýdýar. Önem üçin Trump beýdi. Önem üçin bir dünýä guruluşynyň düýbüne palta urýar. Hakykatdan hem şeýle bolýar. Häzir eger Trump şunu mezbur etse, Zelenskiň gol çekmär. Onu diýmek, şol ikinji jahan uruşundan soň emele gelen dünya düzgün tertibi dolu yatırılıyor ya bozuluyor. Birleşen Milletler Guramasan, beyleksem, hukuk koruyucum, korumayıcum, aklisi devletari katnaşıklar şertnameleri hemmeci ortadan ayrılıyor. Sebep Birleşen Milletler Guramasanyň kabul eden şartnamalaryna ýazylgydy. Ya gol çekilen şertnamalaryna. Hiç bir döwleti başga bir döwlet mezburi halda boyun egdirip bilmedi. Ya gol çekdirip bilmedi. Ya mezbur edip bilmedi.
Şoňa gezek geldi şutaýdy. Ikinciden soňra ol bärde ýa aýdyp geçdim, şol diplomatik gatnaşyklaryň, diplomatik çözgütligiň bir aýdyl döwletara maslahatlaryň ýa parlamentara gepleşiklerin üstü bilen şolar ýaly teklipler edilýär. Eger edilmeli bolsa da şol 28 punkt şu ilki başdan bilermellen elinden golundan geçip şu saýhallaşdyrylyp düzgün tertibe getirilip hemme tarapyň pikir öwrenilip soň teklip edildi. Hiç zat yok. Yani kaydışımlar 4 adam öz arasında yazıptır. Ertip Trump'a hödürläpdir. Olam şunu gollapdyr. Olam möhret berýär 27-sine çelli sen şuna gol çekdi. Buyruk bollugy bolýar, ol möhledem däl. Inni şuna Ýewropa döwletleri aýdy. Eger şunu häzir Zelenski gol çekse, diýmek bir öňkü dünýä guruluşy ýa hereket edýän halkara kanunlar hemmece ýitirim bolýar. Onu alan alynky gün güýçlinki, gowurga diýişlinki. Şondadan ortaýadan edip oturan işi ýa başga da döwletler edip oturan işi indi bizde ýadro ýaragy bar, etçegimiz edýäs. Onun galan 190 döwlet dünýädäki nämetmel nätip ýaşaman. Olarda ýok da ýadro ýaragy. Atomly bombasy ýok. Diýmek şolaryň agdyna garap, garamaýak bolup ýaşaman bolýar. Ine şonu göz öňüne tutup şoňuň ertesi bir karar etdiler. Ýagny 23-nji noýabrda, ýagny düýün, şu Ýewropa döwletleriniň wekilleri Ženewada, ýagny Şweýçariýada şu mesele bagyşlap özara duşuk geçirdiler. We özleriniň görüşini şu mesele bagyşlap näme hereketler edip boljakdygyny özleri işläp düzüyorlar. Häzirim gutornukly däl, ýöne aýdylşyna görä, ýazylşyna görä, şolar şol 28 punktyň 4-si barady. Göni gapma garşy ýa ulalaşmaýan pikirleri ýazyp durlar, ýa aýdyp durlar. Indi şu Ýewropa birleşiginiň ýa Ýewropa döwletleriniň edýän teklibini Amerikan tarapy ýa Donald Trump kabul edermi, etmezmi? Ol näbelli. Ýöne 27-sine çelli, ýene de 3 gün öňümizde wagt bar. Şol mesele nähil çözülýän bolsa, ene 27-sinden soňra men gelen maglumatlar bir ýere toplap, aýdyp ýa düşünürip beren. Ondan bärde häzir diňe dünýäde bir uly bir howsaly döredi. Adamlaryň göwüni çökkün, bu nähil beýle bolýar diýen soru her bir adamyň öňüne keserip dur. Sebäp Ýewropa döwletleri dogry düşünüp otyr. Eger şu gün Ukrainany Orsiýada tapşyrsalar, diýmek erteki gün ikinji adym Putin Pribaltika döwletlerine, soňra aýdaly Polşa, öňkü şol SSR-iň satelliti bolan döwletler bar. Bolgariýa diýdi, ýa-ni Wengriýa, Slowakiýa, Çehiýa aňrylygyna gidibermeli. Şolaryň hemmejigin täzeden öz golasyny almakçy. O planlar giýär, oturan atlar ol. Pribaltika döwletleriniň üçüsi. Ine diýmek şu mahal Orsiýadyň agresiýasyny ýa hüjümini ýa primini etsem öňüne berip durup garşy goýulmajak bolsa, diýmek uruş diňe Ukrainada däl, dowam etjek beýleki döwletler, goňşy döwletler. Şolam görnüp dur, şonu hem dünýädäki harby bilermenler, siýasy bilermenler, ykdysady bilermenler düşünürip oty, näme sebeplere göre şu uruşyň diýilmejegiňi ýa gutormajegiňi. Uruş diňe bir ýagdaýda diýilip ýa gutorup biler, eger Vladimir Putin'i amana getirseler ýa şonu ýurduny tarap goşuny alyp çykmaga mejbur ederse. Terzi. Başgaça meselen pozitiv ýa parahatçylykly çözgüdini hiç kim görenem. Menem şol sanyny göremem. Näme üçin men muňa bilermellen kiýal dünýä siýasatyny ýöretmäýini şol şutaýda şu halklar içinde ýaşansaň, ösensen, işleşensen, gulluk edemsen, bilemsen aýdýan. Ukraina Orsiýadyň territoriýasyna asly milleti Ukrain bolan adamlaryň sany 8 million bilen 10 million aralygy diýip aýdylýar. Ol bir. Olaryň ganyny Ukraina damarına, olaryň damarına Ukraina gany aýlanyp dur.
Olar Putin'e el çarpıp oturan adamlar da. İkinciden, Ukrayna'nın Şumal basylbalynyň territoriýasyndaky millet sany olan bir 4-5 milyon bar bolsa, üstüne goşup umumy alamazda 15 milyon ýaý değil. Bir ine sagat ýaly şykkylap duran bomba Orsiýa düşün ýa onuň gelejegi üçin. Şuň eger Ukraina mezbur edäýärlerine de, şul adamlar soňra Orsiýadyň içinde garajdan uruşuny turjak adamlar, sabotaj etjek adamlar, Orsiýada garşy görüşjek we uruşjak adamlar. Öz içinden eýär. Inni bärde galy Ukrainanyň öz halky. Aýdyr şuň Ukrainanyň öz içinde ýene-de 30 milyon ýaşaýar diýip aýdyr. Bularning eýem çeken yetkisi var. 1 milyondan gowrak adam öpat bol Ukrainada öz topragyny gorat. Inni şu halk ya ýerine galan bilen howsarlary, dogan garnaşlary orslary bağışlarmy eden jenaýatyny? Elbette ýok. Diýmek, uruş körer durar, köz ýaly bar. Bir gün tutaşar, bir gün eser, bir gün tutaşar. Bir gutornuksyz uruş dawa. Täşol öňkü serhetlere gelinýänçe, ýa Orsiýa ölçüni partlap ýarlaýança bu dowam eder diýip ben şeýle düşünýär. Sebäp başgaça bolmagy mümkinçiligi ýokdy. Inni şumar uruşup beren eserler bardy. Ukrainanyň öz goşuny. Bileme 1 milyon bardyr. Inni bulan akbal nähir bar. Erti Orslar gelip Ukrainany alsa. Ha? Şol görüp otursunuz da Orslaryň eserleriniň kimlerden ibaratdan. O adam ölür, türmäe düşerler, ogurluk edip türmäe düşerler. Ýanky bir narkotika yemeleri bilen bağlanşykly ýa başga ereket diýdi, näme diýdi. Ene şu jenaýetlerin türmäe düşüp soňra hana uruşa uğradyp inni özüň gahrman saýyp bererler. Ondan olar Ukrainalary bağışlarmy? Ya Ukrainlar olar bağışlarmy? Bir özüňi düşünüp görüň. Bular ikisiniň hem elinde ýarag bar, iki tarapyň. Ummasyz ýarag bar. Gömülge ýatan ýaraglary bar, ellerini tutup oturarlary bar. Ol uruş beýdip tamamlanjak däl. Men şeýle görýän şu ýagdaý. Ýeke ýagdaý diňe şol Orsiýa öz goşuny Ukrainanyň territoriýasyny çykarýar. Soň şertname baglaşylýar. Ukraina öz aýdyp oturýarlar da özler. Şu ýanky Ýewropa döwletleriniň şumal emede Jenewada geçirip oturan ýanky duşugyna da aýdylýar. Şonuna diýilýän zat ine şu ýanky çykarlandan soň goşun Ukraina öz akbalyny özü çözýär. Oňa näçe goşun gerek? Haýsy saýyzda durmaly, Ýewrosaýyza girmelimi, Ýewropa bilen eleşigini, NATO ýararlygyny, ol halkyň öz işi, öz akbaly. Ýöne şu taýda da aýdylan ýene de bir zat bar. Ine takyk 27-sine belli bar. Şu taýda aýdy. Howa gerek bolsa 100 günden soň şol saýlawlar hem geçiril. Eger hemme mesele şol Zelenska ýa şonuň töwerenäki adamyň eden ogurlugy bilen baglanşykly diýip hasap edilýän bolsa, şular ortadan aýrylandan soň ýurtda parahatçylyk durnukly emele gelýän bolsa, gelin onu şo saýlaw geçirelim diýip. Ýöne bu çağlar bagyndaky ertek häbi, ýurtdaşlar. Kim şonu etjek? Kim şona tabin boljak? Kim täze adam getiren bilen hem şol ýurduň içinde durnuklyk emele geljekmi? Ýok. Bu zatlary şol ýurdu dikeltmek üçin pesinden 10-15 ýyl wagt gerek. On feriştesini nerden almaly? Kim berjek? Ýöne şol 28 punktyň içinde ýene bir gyzykly ýeri. Yemed Ukraina şu zatlar tapşyrandan soň, boyunmalandan soň biz emedi Ukraina Ukraina howpsuzlygy üpçün ediler diýen. Nähil üpçün ediler? Kim üpçün etmeli? Näterde üpçün etmeli? Gerekmi sen üpçün etjek bolýan zadyň Ukraina eýem deňýär çapyp aňryk geçenden soň. Ine şu soragyň toplumyny Ukraina halky özü orta çykaryp atýar. Elbette efirde, internette müngdürlü garaýyş var, müngdürlü çaklama var. Hemmesem diýen ýaly alada bilen diňe Ukrainanyň gelejegi däl, Ýewropaň, dünýäň aladasy bilen meşgul bolýar. Olam dogry. Uruş diňe Ukrainada durjakka, uruş
öňkü Sovet respublikalara bir Orta Aziýada kılır, Merkez Aziýada kılır hemmesi ýa Ortaýadan golasyny o barada gurrun etmeliler. Inni şol boyun bolmajak bolýarlar bar, Azerbaýjan bar, Ermenistan bar, Gruziýa hökümetleri, Gruziýa halky bar. Üç Pribaltika döwletleri var. Bular eýem öňkü Soýuzyň territoriýasyna girýärler. Moldawiýa bar. Şolary bir wada basyp ýatyp öz agalygyny döredip öňkü SSR başga terzde kapitalistik terzde döretmekçi. Men o da näçe edek aýtdym. Zernovski dilinden sypdyrdım bundan 10 meşil olur. Inni bir täzeden dikelçek ýönen SSR bolmazdy. Şol öňkü respublikalar SSR girýän respublika Orsiýadyň welaýaty bar diýdiler. Haklı hukuklu yani şu Gurbanguly bilen oğluny Putin'in getirip wezipede oturduşy ýaly ya beýleki Merkez Aziýada aklandy. Ýa-da şolar ýaly bini getirip oturtma serdarlar goýarlar. Ondan ikinji adym öňkü Warsawa bileşigi bar ýa iqtisady gatnaşykly beýlek guramasam barda iki gurama. Bular ýan gaýdyp berdim Polşa girýär. Bulgaria, Çehiya, Slovakiya, Rumeniya, Germaniya var. Hemmesi şol öňkü SSR-iň satelliti bolanlar bar. Ikinji jahan uruşunyň. Şolara meýdan almakçy. Hemme ýerde de rus dilini oturtmakçy bolýar. Hanonda bir döwlet diliniň beýleki dillerden össemligi, hanonda döwletiň öz başdaklygy ýa garaşdyrlygy. Aýdýarlar da Orslan birinji bildirýän emesi näme üçin Orsiýa Ukrainada diýe Ors dilini aýryp Ukrain dilini ornaşdyrýarlar diýe. Ors dilini gadagan edýärler mekteplerde diýe. We SSR-iň darganyna eýam 34 ýyl geçdi. Näme üçin olar öz ene dilini döwlet dil etmeliler? Onuň aýtsyna garşylykly Orsiýada Ukrain mektepleri barmy? Bar bolsa sany näçe? Okudulýan şolar Ukrain dilini getirsin goýsunlar. Ýok. Beýlek azlyk edýän milletlerim dilini basyp ýatyryp medeniýetini öçürüp, dinini ýatyryp köp ýerlerde ana diňe ors dilini gepleýärler. Haýsy öňden çykan çukçan sorasan familiýasy ýa Ivanovdur ýa nedir? Vasilyevdir. Önem olum kakasy Angry was orsal. Ýöne şolar eýem orslaşdyrylan milletler diýjek bolýar. Şoň üçin inni bärde Ukraina öz ene dilini, öz döwlet dilini ýurtda ullanmasa, beýlekleri de şonu ullandyrmagy şert öretmese, olaryň şonu ullanmajak bolsa, onu olar ýa mejbur halda ýurtdan çykarmaly bolýar. Ýogam şol ýurduň döwlet dilini öwrenmeli bolýar. Ana şonu şumal Pribalt döwletleri edip otyr. Latviýadan soňky men okan bilmedim 800 näçe adamy deport etdiler Orsiýadan. Sebäp 2 ýyl möhlet berildi. Döwlet dilini ýa okap bilip döwlet diline gürleşersiňiz, ýogam boşadyň ýurdu diýip. Uğratdylar, deport edip. Näme üçin ýok? Näme üçin Ukrainanyň haky ýok onu etmäge? Ine ýönöke ýerden ine özleri dawa turdur. Ay näme üçin ana şo taýda emeli orslar kowçumlaryny ýaşaýarmyş. Donbass mesela. Donbass ile de şol Donetsk baseyni baýdylýar, şol ýanky bir Donetsk'a girýär, oň töweregindäki emelerim girýär, Lugansk'a girýär bir topar ýerine. Şol o taýda esasan kömür gazylyp alynýar, başga da ýanky täze tapylan ýerler we gymmat baha ýa jisimler. Ine şolaryň bar ýeriň aslynda. Ine şonu almak üçin oýnalýan oýun. Ol halkyň aladasy ýok o taýda. Ol Donbassyň halky SSR zamanynda ýeriň üstünde däl, olar ýeriň astyny aşagyny ýaşanan adamlar. Obrazlaryny aýtsak, ýa ol geýjek onu şu kömür gazmakdan başga olar işem ýok, pişesem ýok, gazanjam ýok, durmuşam ýok. Özlerim 50-70 köpsi ölýär, sebäp şol kömürüň ýemesi küli şol öýkenesini tetikleýär, bolly şondan soňra mandan gaýtdy dünýäden. Bilýänmi, tanam saňa aýdýan, men gulluk eden oglulum eýem. Onun dokusu ýok.
Yani şu kömürün içinde ya üstüne şahta yumurulup yok oldu ya sol ökön yolu beklenip tüberküloz var öldüler. Şoň üçin inni o taýda o toprakda aldy da andan esken bir bölegi aldy. Gülýäli ýaşaýan şokal. Olam ýok da ýurtdaşlar. Hana aýdylyp dur. Inni şo şahtalar ýatdy. Ullanylanak 14-nji ýyldan bäri. Inni şo şahtaň içinde suw bar, gaz bar, metanip. Şolar çıkarılmasa onu şahtaň suwuny ýokary götür toprağın üstüne çıkarýar. Onu o toprağın ýokarsyna naky süýji suwlarym zäherli. Soň ondan akyp çykyp derýalara girip olaram zäherli. Indi şolara arasalamak üçinem ýene bir şol saklamak üçinem ýene bir 15-20 ýyl wagt gerekdi ýaly. Ine tabiata da ýetirilen ziýan şo. Oň üstüne ýaşaýan adamlar näçe ýyl ýaşajak? O önelgeleri nähil doguljak? Olaň ömrü gysga boljakmy? Uzun bolmajaga görnüp dur. Ine bular ýalyny ekologik katastrofada orsun basyp alan territoriýasyny bar. Ine näme etmeli? Ýewropa döwletleri aýdýar, biz öz howpsuzlygymyzy göz öňüne tutýar. Ya uruşun şol dine Ukrainada durmajagyny bilýär. Bizim Merkez Aziýa döwletlerim şol sany türkmenlerim öz gelecegini, erkinligini şol sany täze Türkmenistanyň Ukrainanyň ýeňişi bilen men baglaşdyrýar. Sebäp Ukraina ýeňse diýmek, Orsiýa Türkmenistanyň we Merkez Aziýadan elini çekmeli bor. Düşäňmi? Ýok, eger Ukraina ýeňilse uruş Amerikasy arzu edip oturma. Gurban Gulyň oglunyň ýerine getirip bir meýdana eşek otursalar halk şoňa tabyn bolmaly bor. Sebäp halky mezur etdiler şu zatlar kabul etmeli. Düşäňmi? Bizin halkymyzyň iň uly tragediýasy ýurtdaşlar. Halkyň aňyny, huşuny, güýjüni, kuwwatyny, görejini, garagyny hemme zady gapdylar, aldylar bular. Diňe bir güni bilen ýaşaýan halkyny. Ertesi günüň arzuwyna medenak. Bir günim hoşgün. Kim mesligine çydaman ýaşaýar, kim nan tapman ýaşaýar. Ola mene azam bolsa biziň durmuş hakykatymyz. Ine şu ýagdaýda şu günü dünýäde şu zatlar bolup dur. Men ýönekä ýere öwran gaýtalap aýdamak, biz eýem 3-nji jahan uruşynyň içine girdik. Ýöne şunu nädip biz wagtyny saklamaly? Nädip biz parahatçylygy dikeltmeli? Nädip biz dünýede ozal dikeltilen gurnalan düzgün tertibi gaýtadan dikeltmeli? Şoň mesele gatykan ýurtdaşlar. Ýöne näme bolsa o taýda bolýar, bize bildirýän ýeri ýok, ýaşap bolmaýar. Ýok, beýleden. Ine gysgaça aýtsam, wagtyňyz kän alyp oturmaýyn. Ine şuwurlukça size ýetirmekçi bolan maglumatlarym şulardan ibaret. Galandan mene nesip bolsa 27-sinden soňra bular näme karara gelýär, nähil ütgötmeler kabul edilýär, ýa-şa öňkü duruşuna durjakmy? Zelenski gol çekjekmi? Olar ýaly ultimatumy boyun eğişikli ya çekecek değil mi? O wagt görkezler biz ýa oturan adamlar ya maslahatçy değil, oňa maslahat berýän adamlar. Azallyk bütün halkany şumal gaty uly alada galyp otur Ukrain halky. Şolar aýdyn. Bolýany ýurtdaşlar, inni kafirlere çelle sag bolun, sag oturun hem maňyzyň öňünde salyp.